Men sen ýaňa maslagada geldim. Men hali şýardydy. Ben sana bir zat düşünürjek bolan hemişe şowur etýän oýnuňdy edip dursun. Men maslagada mätäs, maslagada dokunmasdan habar yok diýleni. Men bir zat ýany onu sen gülenip dursun. Maňa çykalgy gerek, maslagat gerek. Tamam. Waleyküm esselam. Ne adayla? Çok men. Ulaşıyor ya. Hakan pahyr. Emaladan var abi. Tamam. Ramjan. Men turmuşda maslagada mätäs, maslagada. Men iki san gyzy gowy berýän. İkisinem söýýän. Ýöne haýdyn aljam bilýärmi? Doğru durmuş da öz ornuny tapmak gerek abi. Öz söýüm ýaryny tapmak gerek. Ondan senen bizden ulrak bolan soň maslahat bermänem bir hilap görýär. Kalbyň näme diýär? Kalbimmi? Kalbim mara. Ýa-da iki gyzy aýalyň özü ikisini bölýär diýär.